Men hepden günlerini garşdyrýan. Hasam 3-nji we 4-nji güni garşdyrýan. Hepden günleri aslında yat tutmak ansat. Käbir sözlerini diňe ýatda tutmaly bolýar, seni garnylaryny garşdyrmaly üçin ansat ýollar bar. Hepden birinji güni yat tutmaly bolýar, Monday. Onun ikinji güni başyndaky sesi 2 sany meňde 1, 2, Tuesday. Yani biz Tuesday diýmek aslında Tuesday çaltadığımızda Tuesday. Son Wednesday'daki birinci harfimiz näme? W. Elim dilen ötpejek bolduk. Şoňa meýde diýär. Bulam haýstan 3, hepden 3-nji güni W. Hepden 3-nji günüň 3-nji harfy sessizdir. Yani Wednesday däldi Wednesday. Thursday. Muny ýene diýatda saklamaly bolýar. Thursday. Birinci sesimiz sa Türkmençedeki sen diýenimizdäki ýaly Thursday. Son Friday ve iň soňky iki sanak seli Saturday we güneşli gün diýip ýatda saklan bunam iň soňky gün Sunday. Teşekkürler. Görüşürüz. Okay.